Salam eli vatandaşlar, edilişler. Gününüzün hayır. Şu anki çıkışımız bizim gitgaça gelecekte etçek olan planlarımız ve gelecekki planlarımızda da halkımızdan bolon fikir garayışlarını, gollowlaryny almak. Esasanam nasonki döwürlerde bizim aktivistlerimizin, bizim hakyny hukuk gözleyen raýatlarymyzyň has aktivleşmegi, işçileşmegi Türkmenistan hökümetini hassa aladağalarıktır. Biz Varşavada 27. Awgustda Varşawanyň merkezinde Medeniyet Öýüniň gapdalyna piketli bir protest geçirdik. Bu geçiren piketli protestimiz elbette uly täsir galdyrdy. İlleşjemizde köp alkışlar aýtdylar, sag bolsunlar aýtdylar. Bizem şu taýdan şu video arkaly hemmesine köp sag bolsun aýdýas, minnetdarlygymyzy bildirýäs. Bizi gollaýanlyklar üçin, bizem halkyň hukuky haklary üçin çykdyk. Haýdyp bilmeýän sesi bolduk, gepläp bilmeýän dili bolduk. İlleşlerimiz bizim size aýtjak adymyz soňky döwürler şu halkyň aktivleşmegi elbette olary ullokan alada galdyrdy. Hatda meniň ýanyma Germaniýadan Alişer dostumuz geldi. Birlikde piketler geçirdik. Halkın jany ýanan temalaryny üstüne basyp belli edip getirdik birleşmede ve dünýä jemgyýetlerine. Hatda şol ýerden bir giden döwletleriň raýatlary Angliýanyň, Eýranyň, Şwetsariýanyň, yerli Polşa ilaty geçip soralar berdiler bize. Biz düşündük şu işlerini geçtik. Şolar ýagdaýda bolup ýörüs. Hatda olaň içinden käbirlerin tek Türkmenistan bir döwletiň barlygyndan hem habar ýok adamlar bar eken. Käbirler ondan habar bar, ýöne bular ýalak 3 ýyl bäli ýol saklap oturanlygynyň habarlary ýok. Internetiň bloklanyny, hatda Messenger ýaly, imo, WhatsApp, Telegram ýalatlaryň blokdadygyny aýtdyk. Ýani sosial media, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram şolun hemmesi webpen arkaly ulanyp bolýanyny aýtdyk. Geň aldylar. Nädip beýle zat edip bilýärler diýip, ananman 2 gezek 3 gezek soranlaram boldular. Hatta biz şu ýollarymyzy ýapyp gidip bilemzok diýemizde bize şunu diýdiler. Ýani turistlere mi diýdiler? Ýok, öz raýatlaryny diýäsolyn onu düşünüp bilenokda, öz raýatlaryny alınmayan döwlet ýok çünkü. Ýok, öz raýatlary eger gitjek bolsa şolary da ýol ýapyp, şolar konsullugyň üstü bilen nowa tutup gitmeli. Bolmasa hani grafika boýunça bilet satylyp şoň üstü bilen gidip bolýanlygyna düşünýärlerde dünýä şeýle çünkü. Yani ýöne baryp grafika boýunça internetten biletini satyn aldyň ýa-da kassadan aldyň, uçdun gitdiň ýok diýär. Geň alýarlar. O näde beýle bolýar? Öz raýatyny alanoklarmy diýip. Hatta maňa soňky gelen täzelikleri görä, inni soňky TikTok'da, YouTube'da eden çykyşlarymyz bar. Halkymyzyň oňa pul berdim, olam gaçyp gitdi, gözlenip ýör, jaň etýär, jaňymyzy alanok, menden $1300 aldy, $1500 aldy, $2000 aldy diýip raýatlaryň özleri aýtdylar biziň efirlerimizde. Bu zatlaryň hökümet syna oturany meňzeş, inni täze gelen maglumat şu wagt İstanbul konsullugy raýatlarymyzy barsaňyz araçlara pul bermeň, gönmeli İstanbul konsullugyna baryň, adyňyz belläp oturmuş. Hatta haçan kunky samolýoda gitmeliňiz geçenden şu wagt aýdýar. Ýani sen pasportyň kopýasyny berýän, olar saňa haçan gitmeliňi aýdýar. Elbetde muňa özem bir kanun, ýani onu konsulluk aýtmalylar, biz onu özümüz kassadan satyn alyp gitmeli bolýan. Elbette ak koyun gara oyunu wedýärlermi ýa-da başga bir sebäpler barmy, özlerçe gorku wedýärlermi ýa-da bilemok, ýöne şunu öňe edip bilýärdiler şolar ýaly. Öňleri nowat düzen bolýardylar, o nowatyň esasynda da äkiden kişi bolýardylar, ýöne o nowat hijem tüýşenokdy. Sebäp diýsen arada paraxorçular döredi, paraxorluk döredi. Paraxorçuluk nädip döreýär? Men konsullugyň işgäri bolsam, menem şol spisek düzýän adam bolsam, elbette pul berseň seni öňüräk alýarlar. Ertirki samolýoda mindirýärler. Şolar döredi. Eger men konsullugyň işgäri bolsam, men paraxorluk etmeýän bolsam, arasy adam bolsam, o zat bolmagy haky ýok. Ýani düýbi
Şu araçların döreýäniniň sebäbi hökümetin içinde resmiýlerin şoňa ýol berýänliginden başlaýar o zat. Indi şu zatlaryň öňüne alınıp başladylar çünkü bir giden aýyplary, kirli nemeler çykyp urady, edeni işleri. Şoň üçin minni iýleşdirme size neçe kaýışdym. Gönümer konsulluğa barın, şu taýda da size planjy ul gidýäňiz diýbem, eliňize nemäňiz aýdyp goýberýär diýär. Planjy reisde planjy çyslady diýip. Ýani araçlara alınmaň, biderek puluňyzdan bermäň, olaň köpüsi elbette arkasyny ýaslap edýärler, ýöne orta ýolda pullaryny alyp gaçyp gidýärler. Kimsinden 10 000, kimsinden 15 000, kimsinden 18 sany oğlan çykdy arada, 18 sany oğlan jem $30,000, ýene bir näçe sany oğlanlar aziz kargo diýip bir kargoň işgär aziz diýip şolar ýazady edipdir. Olam ýalňyşmasam Türkiýeden gaçyp gaýdypdyrmy Ýewropa tarap. Gepin tümökleri şu zatlar döredi. Indi biz şu zatları halkyň jemgyýetçiligine ýetirdik. Üstesine de indi halkara jemgyýetlerine de ýetirjek bolýar. Halkara jemgyýetçilik gurumalaryna ýetirjek bolýar. Şonuň üçin biziň etjek bolan işlemimiz, kän watandaşlar siziň elbetde golluğuňuz bolsa, biziň etjek işlemimiz şoňa baglykda hasam öňüder. İnşallah gollarsynız diýip umyt edýäs. Çünkü mundan soňra üns beriň. Her hilek şyltaklar, tökmekler, atwurarlar sebäp diýsen halkyň bir ýerde jemlenenini görmek isleýän oklar, halkyň agdy ýerleşenini görmek isleýän oklar. Elbetde olara gulak gawartmalylar. Yani birikmemizin öňüne aljak bolarlar watandaşlar. Ýene bir etçe kaýışdym. Şu hereket bady ýatmasyn. Şu bir hereket badymyz başlady. Warşawada etdik. Nesip bolsa ýakyn wagtda OBS'niň öňüne etmekçi, ondan ýene de bular OBS'niň ýygnaklary bar, olarda gatnaşmakçy, olarda o taýlarda da ýetirer. Ýene Ýewropanyň beýleki döwletlerine, soň Amerikada has gider dowam. Bu uzak maksatlaryň bir plan. Şonuň üçin elbetde dünkü meniň şol günü ýaýlym boldy TikTok'ta. Şo videonu aljak bolýan TikTok'tan alyp bilemok. Şonuň üçin ýürüýte bir kamera enjamlaryny almak isleýär. Şoň esasyna zapis edip soň YouTube'a goýmak isleýär. Üstüne has professionalyny bolsun, has hili ýokary bolsun diýip. Çünkü ýana TikTok'ta edilen nemämizi şol bir wagtda ýüzlerçe illeşimiz gördü ýöne hemen şonu täzeden YouTube'a ýükläp bilemok. Sebäp diýsen tehnik näsalıklar bolupdyr. Elbette düşmanymyz uly, olarda milliard dollarlar bar. Yani TikTok'da tähir edip bilen olmaklar mümkin, bilemzok. Ýöne biz şol zatlarda mahal bermejek bolýas. Käbir enjamlar alyp ýürüýtür, tehnik nemeler bilen üstünde işläp, hemme adam golluğa bagly. Şoň esasyna edip bolýar köp zady. Ýene de bir aýtjak zadymyz, biziň esasy şu taýda Ýewropada işlejek bolsak işlemäge işem bar, mümkinçiligim bar watandaşlar. Yani 1,5-2 000 eurodan başlaýar pesi. İşlejek bolsaň iş bar watandaşlar, işlemek mesele däl. Ýöne elbette biz etjek goýjaklarymyz bar, planlarymyz bar. Şu etjek goýjak bolan planlarymyzy amala aşyrmak üçin sizden golluğuňyzy soraýas. Bolmasa, eger maksatymyz pul gazanmak bolsa, işden kösenemiz, işken işläben bilýäs, ýöne onu bu zatlardan birazajyk uzak galmaly bolýan. Çünkü köplenç işden gelip ýada bolýan, bu zatlary eliň degen ok, men arada onu medip gördüm. Hakykatdanam eliňem degen ok, ýada bolýan. Yani hereket bady ýatmasyn, şoň üçin biz sizden golluğuňyza garaşýas watandaşlar.